Akylly garry. Bir bar eken, bir ýok eken. Gadym zamanlarda bir patyşa bar eken. Ol ýurdunda garry adam goýman, ýa-ha öldürýän eken, ýa-da çöl-beýewana taşladýan eken. Oň hökümine hiç kim garşy çykyp bilmez eken. Patyşanyň nökerleriniň biriniňem garry atasy bar eken. Şo nöker ahyrsoňy garry atasyny arkasyny hopba edip, çöle taşlamaga ugrapdyr. Ol gidip barýarka ýadap, bir tümmegiň üstünde dynç almaga oturanda, garry atasy loh-loh gülüpdir. Eý ata, nämä güldüň? Men seni çöle taşlamaga alyp barýan. Sen bolsa şatlanýaň. Muň sebäbi näme diýip ogly atasyndan sorapdyr. Eý, oglum, menem bir wagtlar seň ýaly ýaş ýigitkäm, atamy arkama hopba edip, pylan çöle taşlap gelipdim. Indi şu gün öz başymda. It alyna gelen gurt alyna-da geler diýipdirler. Ölmeseň, sen-de şeýle bolarsyň. Şoň üçin gülýän diýip atasy jogap beripdir. Eý, ata jan, beýle bolsa men seni çöle taşlajak däl diýip, ogly ýene atasyny arkasyna alyp, öýlerine getiripdir-de, uly agaç sandygyň içine salyp, agzyny gulplap goýupdyr. Atasyny hiç kime görkezmän, adam ýok wagty daş çykaryp, iýdirip-içirip saklap ýörüpdir. Günleň birinde patyşa nökerlerini ýygnap, Men Aby-Zemzemiň suwundan içmäge gitjek diýipdir. Nöker öýüne gelende, patyşanyň hyýaly barada gürrüň beripdir welin atasy, Eý, oglum, sen meň diýenlemme gulak as. Şeýtseň, Aby-Zemzemiň suwuny taparsyň. Bolmasa, patyşa-da, sen-de ony hiç wagt tapmarsyňyz diýipdir. Emma ogly, Eý, ata, gowusy men seni sandygyňa salyp ýanym bilen alyp gideýin diýipdir. Toplanyşyp ýola ugramakçy bolanlarynda nökeriň atasy, Eý, oglum, sen ýanyň bilen bir balyk götergin, bir öküzem äkitgin diýip tabşyrypdyr. Oglam atasynyň tabşyran zatlaryny alyp ýola düşende atasy, Oglum, pylan ýerde bir çöl bardyr, suw ýokdur. Çöle ýetende goşunyň suwy tükener. Şonda öküzi goýberip, yzyna düşüberiň. Öküz bir ýere baryp, şahy bilen süser. Şo ýerde suw bardyr. Gazsaňyz kän suw çykar. Suwdan goşunam suwlarsyňyz diýipdir. Gidip barýarkalar patyşa, Bu öküzi näme etmäge äkidýäňiz diýip soranda nöker, Azygymyz tükenen wagty öldürip iýeris diýip jogap beripdir. Soň öňlerinden uly çöl çykypdyr. Çölde goşunlar suwsuzlykdan ýaňa tas gyrlan eken. Şo wagt nöker öküzi goýberip, oň yzyna düşüp gidipdir. Öküz şo barmaşa bir ýeri süsüberipdir. Nöker şo ýerde goşuny saklap, gazmaga başlapdyr. Az-kem gazypdyrlar welin, suw çeşmeden çykan ýaly joşup akyberipdir. Muny gören patyşa geň galypdyr. Soň bu ýerden kemsiz suwlap ýene ýola düşüpdirler. Az ýatyp, köp ýöräp gidip barýarkalar nökeriň atasy, Oglum, indi Aby-Zemzem suwuna ýakynladyk. O ýerde 40 çeşme bardyr. Emma içinde bir çeşme Aby-Zemzemiň suwudyr. Iller çem gelen çeşmeden içerler welin, sen ýanyňdaky balygy eliňe alyp, her çeşmäň suwuna batyryp çykar-da gidiber. Ahyrsoňy çeşmeleň birinde balyk direlip, eliňden sypyp gider. Ana şo çeşme Aby-Zemzemiň suwudyr. Şondan iç-de gabyňam suwdan doldurgyn diýipdir. Olar ahyrsoňy Aby-Zemzeme ýetseler, o ýerden çykýan suwuň ençeme çeşmesi bar eken. Adamlar ilki eden çeşmelerinden içip, gaplaryny doldurypdyrlar. Garryň ogly bolsa, atasynyň diýenini edip, balygy eline alypdyr. Ol çeşmeden o çeşmä baryp ýörkä, ahyry bir çeşmede ýaňky balyk direlip, elinden sypyp gidipdir. Oglan şo çeşmeden suw içip, gaplaryny doldurypdyr. Şondan soň adamlaň hemmesi şo suwdan içipdirler. Gaplarynam şo suwdan doldurypdyrlar. Olar az ýöräp, köp ýöräp, ahyry öz ýurtlaryna ýetipdirler. Sag-aman gelip düşenlerinden soň, patyşa garrynyň ogluny ýanyna çagyryp, oň eden işlerini ýekänme-ýekän soranda, ol, Patyşahym, bir çemçe ganym geçseň aýdaýyn diýipdir. Her iş edenem bolsaň seň ganyňy geçdim, gorkma-da aýdyber diýip patyşa aýdypdyr. Eý, şahy-älem, meň bir atam bardy. Men ony çöle taşlamaga alyp barýarkam o maňa, Menem bir wagtlar atamy arkama göterip çöle taşlap gaýdypdym. Indi meň özümem çöle taşlaýarlar diýende, oňa ýüregim awady. Onsoň atamy öýe getirdim-de, hiç kime görkezmän, sandygyň içinde sakladym diýip, Garryň ogly bolan işleri birin-birin gürrüň beripdir. Patyşa bu ýagdaýa haýran galyp, mundan beýläk garry adamlary çöle taşlamak baradaky hökümini goýbolsun edipdir. Öňki eden işlerine-de köp puşman edip, täji-tagtyny garryň ogluna beripdir.